Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 2-nji oktýabry. Bilşiňiz ýaly soňky günler Dağlyk Garabağ regionunyň üstündäki dawalar sebäpli Äzerbeýjan bilen Ermenistanyň arasynda ýene-de harby konfliktler ýüze çykdy. Soňky günler bu konfliktler hazır tam mewjudya güýjeýär. Inni edil şu wakalar bilen baglanyşykly käbir illeşlenmez hatı söylemenden haýyş edipdirler şu wakalar baradarak bir analiz beräýän hine diýýän diýipdi. Inni şu gün edil häzir kowad aýratyn alada goýan zat näme şu wakalar bilen baglanyşykly. Aýratyn alada goýanda şol regionuny eýem Dağlyk Garabağ regionunyň töweregini Siriýadan gelen terroristleriň peýda bolanlyklary baradaky maglumat boldy. O arada da Ortaýa Daşary işler ministrligi bir küçüknükde çykyş etip beýan etdi. Mundan daşary dekdüň Brüsselde açylan Ýewropa Birleşiginiň liderleriniň sammitiniň fonuny da Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron ýörüýte beýan etdilen çykyş etdi. Şo faktdan tasdiklady. Na hususanam şeýle dedi. Ситуация в Карабахе сложная. Я также хочу четко заявить, сегодня мы располагаем точной информацией, которая указывает на то, что сирийские боевики покинули театр военных действий в Сирии, чтобы присоединиться к вооруженным действиям в Карабахе. Это очень серьезный новый факт, который меняет положение дел. Мы договорились с президентом Трампом и президентом Путиным обмениваться всей информацией, которой мы располагаем. Hakikaten bu ören hukuklu ýagdaý, eger häzir Siriýadaky terroristler Dağlyk Garabağ konfliktine gatnaşyp başlasalar, bu hakykatdan ýagdaýy düýpli özgürdi biler. Ödem gaty yaramaz ýagdaý özgürdi biler. Indi şu wakalyň fonuny Ýewropanyň liderleri, Birleşen Ştatlaryň prezidenti, Ortaýa prezidenti taraplary haýdan haý atışıklary bet etmeklige çagyryp hem gepleşikler gepleşikler stolunyň başyna geçmekligi hem bu ýagdaýy diplomatik ýollar bilen çözmeklige çagyryp çykyş etdiler. Ýöne bulardan tapawutlykda näme üçindir Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Äzerbeýjanyň tarapyny tutup gaýta bu konfliktde bir hili meçe wörji ähengde çykyş edip gelýär. Huzuranam o näme diýär şol Dağlyk Garabağ regionuny hökman Äzerbeýjana gaýtarylyp berilmeli, Äzerbeýjan şonu gaýtaryp almaly diýip şu konfliktiň bet edilmegine gaýta çagyryş eden nokta, şu konfliktiň dowam etdirilmegine çagyryş edýär. Indi şu wakalyň fonuny da ýanky maglumatlary peýda boldy. Ýanky Türkiýanyň hökümetiniň, Türkiýanyň ýörüýte güýçleriniň şu Siriýanyň içindäki terrorçylary getirip ödem Türkiýanyň Gaziantep şäheriniň üstü bilen getirip onu Äzerbeýjana häzir yerleşdirenlikleri hakynda da maglumat peýda bolýar da. Indi şuňa önem gaty alada goýýardy. Bu ýagdaý häzir terroristler şu konfliktde gatnaşsa ýagdaýy düýpli özgürdi bilýär. Ödem gaty hukukly ýagdaý üýtdi bilýär. Indi şu wakalyň fonuny meni gynandyrýan zat näme? Bizim käbir illeşlenmeden, aktivistlenmeden şol Äzerbeýjanyň tarapyny tutup, ana Äzerbeýjan aýda bilen diýen, ha Äzerbeýjan dowunlanmadyň diýä, şun ýaly görüşini bizden ha ruhu golla bermeli ýaly ana şolaň diýä Dağlyk Garabağ regionuny özlerine gaýtaryp almaklaryna ha biz diýen ha raýdaşlyk bildirmeli diýilen ýaly çykyşlar edýärler da. Ýöne meninle şulam alada goýýar. Däm biz dowruny Äzerbeýjan halky bir türki halk awa bizim köklerimiz bir ýöne şular ýaly konfliktde şoň bizim kökimiz bir bolanynda dilimiz ýakyn bolanynda haýsydyr bir konfliktiň tarapyny tutup şu uruşa meçe bermekligiň özi dogrymy şol bir parasatly hereketmi. Şoň özi bizde soraw döretmeli, şoň özi bizi oýlandyrmaly. Indi käbir illeşlenmede aýtmagam mümkin. O Dağlyk Garabağ regionu Äzerbeýjanyň ony Ermenistan ony eýretde indi häzir saklap otyr öz kontrolüňde diýmekleri mümkin. Indi şu Dağlyk Garabağ regionu bilen baglanyşykly umman konfliktiň taryhy barada bir kän zat bilmeýän illeşlenmede men aýtjak-dym da biraz şonu ýatlatmaly mukadiýan şu umman şu region bilen baglanyşykly konfliktiň köküni ýerden peýda boldy. Şonu ýerden kök alyp gaýdýar. Onam
ýatlatmak üçin şo barada birazjyk düşünje almak üçin şu umuman regionyň öz taryhyna birazjyk ters almalylar. Indi o da lebedinne şol region nädip Azerbaýjanyň garamagyna peýda boldy. Azerbaýjan diýilýän ýurdun öňe nirden peýda boldy. Onom biz şo bir zady ýatlamalylar, şol Oktyabr rewolýusiýasyndan odal, şo bolşevikliň rewolýusiýasyndan odal bu regionlar şo 19-njy asyryň ahyrlaryna padşa, ortaýdyň padşa imperiýasynyň garamagyna bolan regionlarda. O döwürde ne Gürcistan nip döwlet bolan, o döwürde ne Ermenistan ýa Azerbaýjan nip döwlet bolan. Bolan hiç de bolmadyk, ýöne kowşum bolup ýaşap oturanda, edil Türkmenistanyň häzirki territoriýasynda türkmenden kowşum bolup ýa-da öz kowşum bolup ýaşap oturşýar. O taýda da ýanky milletler bir belli öz regionlaryna şeýle kowşum bolup oturan, o taýda hiç bir döwlet hem ýok, adam ýok. Ondan şol padşa imperiýasyna garşy Bolşevikler rewolýusiýa edip 1917-nji ýylda häkimiýet başyna gelenni bularny ýanky regionlarda Sowet Respublikasyny döwletmeliýän karara gelýärler da. O taýda da ýanky ýar bolup kowşum bolup oturan milletler bar. Bu taýda nädip sen respublika döwleti ýok? Olar şol 18-nji ýylyň başynda bir Bitewi Zakawkaziýa Federativ Respublikasy diýip bir Bitewi Respublika döwleti ýalar wagtlaýynça. Oňa da ýanky güdümine de Gürcistan, Ermenistan, Azerbaýjan girýär. Häzirki bilen bilýän respublikalar. Ondan ideýany bilen bular näde? Bular alýad ondan üçe bölýär ýanky regionna. Azerbaýjan Respublikasy bir respublika döwleti, Ermenistan Respublikasy biram Gürcistan Sowet Respublikasy ondan aýratyn respublikalar döwleti ýalar. Ýanky bolşevikler ýol başçylary. Ýöne şonda da şu 18-nji ýylda şu Dağlyk Garabag regionuny hiç bir respublika bermän saklaýarlar. Sebäbi o taýda şu wagtda meýän ýagdaý dawaly bolýar. O taýda ermeniler hem ýaşaýar, ýanky Azerbaýjanlar hem ýaşaýar. Şonu onuň hiçine beri bilmeýän bolşevikler ýol başçylary şonu 3 ýyllap saklaýarlar. Şonu bir ortak bir öz başda bir region hökmünde. Ýöne 1921-nji ýylda ondan şonu bolşevikler ýol başçylary Azerbaýjana bermeli diýerler. Şo Sowet hökümeti Azerbaýjana bermeli diýerler. Ýöne şonu da ermeniler bundan nägide bolýar? Sebäbi şol Dağlyk Garabag regionundaky ilatyň ala we bölegi ermenilerden durýar. Şo döwürde de. Ýöne muňa garamadan şonu Sowet şo wagtky Sowet häkimetiniň liderleri şonu ýol başçylary şonu Azerbaýjana berýärler. Indi bu nägileligen ermenilerin içinden gideni ok. Olar elbette Sowet hökümetine garşy wagt bir bunt tutup ýa nägilelik bildirip çykyş etmeseler, öz işlerine kitip galýar. Indi şol regionda Dağlyk Garabag regionuna nädip ýanky ermeni milleti köp bolup, Azerbaýjan milleti az bolýar. Nädip olar ýaly döwürýär? Hem şol nädip şol köp ýyldan dowamında, asyrlaryň dowamında şol ýaly dawaly bir region hökmünde taklanyp gelýär da. Şu iki milletiň arasynda bir bölünşip bilinmedik bir region bolýar. Buňa da düşünmek üçin birazjyk şol regionyň öz taryhyna seretmeliler. Gadymy taryhyna seretmeli. Ni şo barada bir giňişirek düşünje almak üçin seretsek eger şo taýyň taryhyna umuman şo taýda öz döwründe birinji Ramazan odolky 2-nji asyrdan başlap ullukan ýanky beýik Ermeni imperiýasy bir imperiýa bolan şo taýda. Ine şu görýän ine şu renkli şudyň içindäki region şu ýölik. Şu ulu imperiýan kartasy şol, gadymy kartasy. Ine şu taýda ýalygy Armenian Empire, şu Ermeni imperiýasy. Bular hem şu Ermeni imperiýasynyň dürli provinsiýalary, şu görýän nemeni. Ine şu nähili ýurtlary häzirki bizim bilýän ýurtlarymyzyň haýsylaryny öz içine alypdyr, şolaň bölekleri. Ine buň içine Siriýada giripdir, buň içine Iragyň häzirki territoriýasyna girýär, Iranyň hem häzirki territoriýasyna giripdir. Türkiýanyň hem häzirki territoriýasynyň köp bölegi şuda giripdir. Ondan şu Kavkaz regionunyň hem tutuş Kavkaz regionu diýen ýalam şoň içine girer. Ine şu territoriýada bizim Ramazan odolky 2-nji asyrda ullukan Ermeni imperiýasy diýilen ulu imperiýa bolan. Ýöne bu imperiýa tas 1000 ýyl diýen ýaly şu öz hökümdarlygyny saklan şu taýda. Öz täsirini saklap, şu döwletlik
görünüşünde şu taýda 1000 ýyl töwereg şu taýda öz güýjüni taklanna şeýdik gelen. Ondan soň bu taýp ýa-da Selçuklar gelýär. Biziň ata-babalarymyz Selçuk imperiýasy bu taýp hüjüm edýär. Olam biziň eramyzyň 11-nji asyrynda şu Selçuklar imperiýasyny şu territoriýany basyp alan paýtagtam şu biziň Mary şäherimiziň häzirki territoriýasyny şu Merwde bolan. Indi Selçuklaram ýanky Ermeni imperiýasynyň territoriýasyna hüjüm edip onan basyp alýar. Bölekleýin Türkiýanyň häzirki territoriýasynyň şu territoriýasyna çenli gelip ýetýär. Gara deňiz hem Orta Ýer deňiziň territoriýasyna. Indi Selçuklar imperiýasy 150 ýyl töwereg şu taýda öz täsirini taklaýar. Netijede de biziň türki dilimiz şu taýp gelýär. Ondan garşyya, ganlaram garşyya da edýär. O ýöne Selçuklar imperiýasy hem wagtyň geçmegi bilen ýene güýçden gaçýar. Ýöne esasy Selçuklar imperiýasynyň esasy öten döwri şol Alparslaryň hem Melik şaň liderlik eden döwrüne gabat gelýär. Şol 11-nji asyryň ortasy hem 11-nji asyryň ahyrlaryna. Ýöne Selçuklar imperiýasyny edip öz täsirini ýitirýär. Selçuklar imperiýasynyň dargamagyna da şol Hristiýanyň, Ýewropaly Hristiýanyň haçly ýörüş diýilip atlandyrylýan ýörüşleri sebäp bolýar. Sebäbi şu Ýewropadan Hristiýanlar Palestina tarap ýörüş edýärler de olaryň maksady näme? Şol Palestinaň territoriýasyndaky şol ýewreýliň garamagyna saklanýan şol Hristiýanyň öz mukaddes ýerlerini öz ellerine almak. Şol İsa peýgamberiň doglan ýeri bilen baglanşykly, şoň ýaşan ýeri bilen hem şoň soňky jaýlandy diýilýän ýeri bolan ýanky ýörüýte gowuk. Şo gowoga eýelik etmek, lad etmek hem şol umma şo mukaddes ýerleri, Hristiýançylyk bilen baglanşykly mukaddes ýerleri öz ellerine, öz kontrolluklara almak üçin ýörüş edýärler Hristiýanlar. O adam şo döwürde de ýanky ýerler, mukaddes ýerler hem ýewreýleň elinde bol, Ýehudileň elinde bolýar. Ýöne şo ýörüşiň dowamyny öýler gidip barýaka, şol Selçuklar imperiýasynyň olaram musulmançylyk kabul eden imperiýa, şolar bilen çaknaşmaly bolýar, şolar bilen garpyşmaly bolýar. Netijede de şol garpyşyklarym Selçuklar imperiýasynyň ýuwaşlyk bilen çagşamagyna getirýär. Demem ýanky Hristiýanyň öz ýörüş edýän ýerini basyp almaklaryna getirýär. Demem Hristiýanlaşdyrmagyna getirýär. Sebäbi Selçuklar döwründe şol regionlar esasy musulmanlaşdyrylýar. Ýöne haçly bir näçe gedek amal aşyrylan, ýedigderli amal aşyrylan haçly ýörüşleň netijesinde Hristiýanlar ilatyň belli bir bölegini Hristiýanlyga uydurmak başarýarlar. Şeýdi we ýanky Selçuklar imperiýasy çagşaýar, ýöne ondan soňam Selçuklar imperiýasy darganyndan soňam 14-nji asyrda ýene şo taýda, şo Kavkaz regionuny Gara oýuny, Ak oýuny diýen uguzlyň taýpalar ýüze çykýar. Indi bu taýda dawa da bar, şo Gara oýuny, Ak oýuny diýilen taýpalar şu taýda peýda bolýar, ýa Gara deňizi bilen Kaspy deňiziň arasynda. O taýpalar Selçuklardan gelip çykan taýpa ýa-da aýratyn bir uguz taýpasy diýilip hasap edilmeli. O arada da spesialistler, alimler arasında türlü şaklamalar var. Sebäbi şol Gara oýuny, Ak oýuny taýpalary uguz sandan gaýdýan şu 24 sany taýpalary degişli hasaplanýar. Indi uguz sanyň özü intak islam dini döremäke ýaşan han hasaplanýar. Ol inni onun islam dininden ýöňki ýaşan han bolsa, ondan hem 24 sany ýanky taýpa gaýdan bolsa, onda Selçuklar buna nähil daxil wa diýen soragym ýüze çykýar. Diýmek onda ýanky Ak oýuny, Gara oýuny diýilýän taýpalar onda Selçuklardan gelip çykan nokta bir aýratyn var. Uguzlar taýpasy türki dilli bulardan aýratyn urundy taýpadan gelip çykýar diýen. Garaýş wa ýöne bu arada biz gurrun bu arada dälle umumyň ýanky territoriýada şol ýanky Ak oýuny, Gara oýuny diýilen türki dilli taýpalar ýaşap, şo taýda şolardan hem ondan şol Äzerbeýjan halky emile gelýär, döreýär. Indi olaram ýöne belli bir döwletleri hanky hanlygym döredýärler, öz aralaryna da garpyşýarlar bu Ak oýuny, Gara oýuny taýpalar, öz aralaryna da oňşy bilen oklar. Ýöne
Wagtyň geçmek bilen şolar koçum bolup ýaşaýardy, ýa-ni Äderbejan milleti döreýärdi. Ýa-ni şol orta tyrdardan başlap. Inni Ermeniler nähili? Ermeniler odal ebedinne olar gelmäkä, türkü dilli halklar gelmäkä ýaşap oturan halk Ermeniler. Biziň eramyzdan odalky 2-nji asyrdan başlap şo taýda imperiýaty bolan. Şolardan galan millet, olaram şol ýankyda koçum bolup ýaşaýarlar. Ýöne şo ýanky gara oýunly, ak oýunly türkü dilli halklaryň täsiriň şo taýda güýçlenmegi bilen olar öz ýerlerinden olan belli bir bölegi göçüp ýanky Arağın territoriýasyna, Siriýanyň territoriýasyna gidenler var. Soňra wagtyň geçmegi bilen bu territoriýalaram Parsiýa imperiýaty basyp alýar. Parslar, ýani Iranyň Pars imperiýaty basyp alýar. Ýöne olardanam soňra Rus paşalygy, ýani Rus Pars, Ors, Iran uruşy bolýanda 19-njy asyryň başynda 1804-nji ýylan 1813-nji ýyl içinde aralykda bu uruş bolýar, Rus imperiýaty bilen Pars imperiýatynyň arasynda. Şoň netijesinde de Orslar, Parslar ýani Kavkaz regionundan gatyp çykarýarlar. Şo taýda da alalaşyk baglaşylýardy. Şol padşa, Ors padşalygy ýani territoriýany öz garamagyna alýar. O taýda da ýani aýdyşymýaly şol ýani türkü dilli halklar otyr, o taýda ýem Äderbejan diýip özlerini atlanyrýan halk emede gelýär. Ondan inni Orslaram Hristiýan bolan soň Ermeniler inni özüne howanlar tapan ýaly bolup şol beýleki ýurtlardaky şo Iranyň territoriýasyna, Aragyň Siriýanyň territoriýasyna giden köp Ermeniler ýene gaýdyp gelýärler. Şo özleriniň taşlak giden regionuna, şo ýerki Ermenistanyň territoriýasyna hem Dağlyk Garabag regionuna ýene gelýärler olar. Netijede de şolaryň sany şo yerli türkü dilli musulmanyň sanynyň has köp bolýar. Ýani Ermeni Hristiýanlaryň sany. Inni olam o ýagdaýam şol inha 20-nji asyryň başyna şeýle ýani ýaly dowam edip gelýär. Indi bularda döwlet ýok. Bular Rus imperiýasynyň garamagyna şoň çäginde ýaşap gelýärler. Ýönelik edil şo Dağlyk Garabag regionuna gedek gelenler şo Äderbejandan koçum bolup ýaşap oturan Ermenileriň koçum bolup ýaşap oturan ýerleriniň arasynda ýani Dağlyk Garabag regionunda da garşyk bolýanda Ermeniler birazrak köp bolýar şo region. Olaram öz başyna koçum bolup oturýarlar. Ýani Äderbejanlar bilen şo Ermeniler şo edil Dağlyk Garabag regionunda. Indi soň Rus häkimetiniň düzümine şolar ýaly ýagdaý bolýar. Soňra bolşewikler Rus padşalygyny agdaryp özleri häkimeti ele alanlaryna soň ýanky ýaly ýagdaý ýetişýär. Men onu aýdyp geçdim. Şo taýda 3 tane respublika döredilýär. Şo taýda koçum bolup oturan milletleň hasabyna Gürcistan, Ermenistan hem Äderbejan Sowet respublikalary döredilýär. Şeýdi hem şolaryň döwletiniň binýaty tutulýar. Şo Sowet häkimetiniň bitiren hyzmaty şolara respublika döredip berýärler. Şol respublikalaryň esasynda soň biziň häzirki görüp oturan ýurtlarymyz peýda boldy. Gürcistan diýip ýurt peýda boldy, Ermenistan hem Äderbejan diýip Türkmenistan hem şolar ýaly syýasatyň netijesinde döwletlige eýe boldy. Bolmasa biz hem şeýdi dağnyk bir döwletsiz oturan bir halk boldukda şo döwürde. Inni ýanky Sowet häkimetem 3 ýyl pikir edip indi şu Dağlyk Garabag regionuny haýsyna bermeli. Ermenistana bermeli ýa-da Äderbejana bermeli, Äderbejan respublikasyna bermeli diýip ahir soňy şol 21-nji ýylda karar edýärdi. Äderbejana tapşyrýar. Ýöne şo taýda ilatyň köp bölegi şo Dağlyk Garabag regionunyň ilatynyň köp bölegi Ermenilerden durýar. Olam 75% ýaly ilatynyň şo bölegi Ermenilerden durýar. Netijede de bu konfliktli ýagdaýa getirýär. Onuň Sowet häkimetiniň dargamagyny edil öň ýany 1988-nji ýylda şo taýda şaknaşyk ýüze çykýar. Ýaragly şaknaşyk ýüze çykýar. Şol ilatyň arasynda tek Sowet häkimeti dargamaka 1988-nji ýylda onu Sowetdägiň şo adamlar bilýändirler. Ýöne onda da hiç tarapy Sowet häkimeti onu hiç tarapa beren okdy. Men diýjek bolýam ýani Ermenilere de beren okdy. Şo Äderbejanyň düzümine saklaýar. Hiç tarapy beren okdy diýmegim peýda şo Äderbejanyň düzüminden saklaýar. Ýöne Sowet Soýuzy dargan wadyna 1991-nji ýylda ýanky mümkinçilikden peýdalanyp şo Sowet Soýuzynyň dargamagyndan peýdalanyp şo taýdaky agdyklyk edýän Ermeniler ayağa galyp
bu tuzuryalarda şu Dağlık Qarabağ regionunu öz ellerine alýada biz diýe Azerbayjanyň sastawynyň düzümünden çypdyk diýe. Biz düzümünde boljak diýerler. Biz öz başdak boljak. Ermenistan alsyn diýe, Ermenistan almasa da biz öz başdak awtonom respublika boljak diýe. Ermenistanam bunu höwes bilen bular golluya, tebe bu taýda ýetadi bunu tuduran ýa-ni ermeniler bolýa, ilatyň köplügem ermeniler. Bularam ýöne öz sastawyny düzümine alan nokta şonu öz başdak diýip saklap galdy. Ne bu taýda da ýarawly ulugan nökşük, uldan nökşük, golly konflikt boldy. Şo taýdaky Azerbaýjan ilatynyň hemmeti göçmäge mejbur boldy. Ýa-ni gan nökşüklüğüň netijesinde. O taýdan şo botup çykan Azerbaýjan ilatynyň sany 40 000dan gowrak adam şo taýdan botup çykdy. Häzirki şo taýda bir sany Azerbaýjan galan boraýmasa asla Azerbaýjan milleti ýaşana onu Dağlyk Qarabağ regionunda. Şol edil Ermenistanyň kontrollugyny alynan ýerinde. Ermenistanam ýa-ni Azerbaýjana degişli käbir Azerbaýjana degişli territoriýalaram ýa-ni Dağlyk Qarabağ regionundan daşadyndan ýene bir 5-6 tane obanam ýa-ni saklap galdy. Dağlyk Qarabağyň kontrollugyny. Olam o lokanky ýa-ni ýagilik döretdi Azerbaýjan tarapyndan. Indi bu konfliktden soň näde togtatdylar? Netijede halkara guramalar goşulmaly boldy. OBSE ýa-ni Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramaty goşulyp 90-njy ýylda Minsk topor döredildi. Şo gepleşik alyp barmak üçin. Oňa eňneş başlyklyk etmeliyim. 3 tane ýurda ruhsat berdi. Olam Amerikan Birleşen Ştatlary, Orsiýa ýa Fransiýa. Şo gepleşikler alyp barmaly edilip ýürükçe ygtyarlyk berildi. Şolaram netijede 1994-nji ýylda Sowet Soýuzy darıgandan soň şolaň araçylyk etmegine şu konfliktler togtadyldy. Olam togtadylyp ýa-ni doňduruldy. Doňduruldy, çözgüt berilmedi. Bolýa wagtlaýynça şular galtyn awtonom region bolýanda galtyn. Biziň statusyny resmi taýdan akrar etmeris, garaşsyz region diýip, öz başdak region diýip akrar etmeris. Ýöne geljekde gepleşikliň netijesinde şu iki ýurdun, ýa-ni Ermenistan bilen Azerbaýjanyň şu mesele çözülmegine biz ýardam bereriz, gepleşikliň üstünden biz çözgüt tapar diýip şey diýip saklap geldiler. Ýöne şu geçen döwrüň içinden 94-nji ýylda şol konflikt doňduruldy bolýan. Şu geçen 16 ýylyň dowamında, 94 olanda 16 ýyl, 26 ýylyň dowamında çözgüt tapylmady. Diplomatik ýollar üstünden hiç ýyl çözgüt tapylmady. Gaýta şo döwrüň dowamında da näçe gedek ýydy giderli. O katışyklar ýa-ni konfliktler mögjap ýene togtap, ýene şey diýip durdy da, ýydy giderli şey diýip geldi. Indi ýene de bu konflikt öjap başlady. Ýöne tärihin ýeri şu edil häzirki wagtda şuň ýüze çykmagy. Bu nähili bir hil şüphe döredýär. Ýöňe bilen informerler şu Orsiýada tarapda şu Ermenistanyň odolky premier ministri, Orsiýada tarapdar Serge Sarkisyan döwründe şu konfliktler bir hilim öjelmedi. Şu konfliktlere konfliktden täzeden mögjalmagyna şu Serge Sarkisyan ýol bermedi. Aliýew hem ýol bermän geldi. Ýöne 2018-nji ýylyň aprelinde Serge Sarkisyan häkimetden çetleşdirildi. Şo taýda agdarlyşyp ýüze çykdy. Eger ýadyňyzda bolsa, bunun tarapdar şol Nikol Pashinyan ýen bir politik bir tiýatçy geldi. Şo Serge Sarkisyanyň ýerine. Häzirki wagtda şo premier ministr bolup 2018-nji ýylyň maýyndan bäri şol Nikol Pashinyan otur. Olam bunun tarapdar diýip hatapdan. Ýani hem şu sebäbi gelenne bunun ýa-ni tarapdar ideýalar bilen, ideologiýa bilen geldi bir ýa-ni Pashinyan. Indi şonda uly soraw ýüze çykdy. Pashinyan Orsiýadyň bähwidi üçin iş alyp bararmyka ýa Orsiýada bir garşy geljek tiýatrda alyp barar. Orsiýadyň bähwidine garşy geljek tiýatrda alyp bararmyka diýen sorawlar ýüze çykdy ekspertleriň arasynda. Bu näme derkä, nähili tiýatrda alyp bararka diýip. Buň üstüne de şol Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda ýerleşýän Amerikan ilçihanaty odolky post-sowet ýurtlarynyň içinde iň köp işgärli hem iň uly ilçihana azaplanýar. Bunam gödüňe tutup adamlar, ýa-ni ekspertler teýin edýär, teýinçiler teýin edip gelýär. Amerikanlar bu taýdynny Pashinyanyň üstü bilen Orsiýada garşy bir oýun tutup bilmezmi diýilen pikir bilen kän, ýa-ni her hili debatlar, diskussiýalar bolup geldi da.
Indi Paşinyan daşından sere däýmäge Orsiýet bilen bir hoş niyetli bir dostlukly gatnaşyk saklap başlady 18-nji ýyldan bäri. Awa ýöne indi soňky wagt şu konflikde meçe gören Ermenistan tarapy boldy. Indi näme şu men Ermenistan tarapy diýip aýdýan, sebäbi faktlara teretsek, ilkinji artilleriýa udaryny, ilkinji artilleriýa hüjümini şu tomutum iýulyň 12-sine Ermenistan amala aşyrdy. Olam nirik ýanky artilleriýa hüjüm edildi. Şu kartada teretsek, şu taýy Ermenistan. Şu mele renkli. Şu taýda goýu mele renkläki Dağlyk Garabag regiony. Bu taýda Zolok region var. Bulam Dağlyk Garabaga degişli ýöne Ermenistanyň kontrollugyna ýerleşýär. Şu Zolokdaky territoriýa bulam Dağlyk Garabaga degişli. Ýöne Ermenistan öz kontrollugyna saklaýar. Emma Dağlyk Garabagyň şu awtonom region diýilýän bölegi we goýu mele renkli. Bu bölek ne Ermenistana degişli ne de Äzerbeýjana degişli häzirki wagt öne öz başyna awtonom region diýip hasaplanýar. Indi şu daşynda Agdam diýip bir owo şäherjik bar. Olam Äzerbeýjanyň kontrollugyna galan şäherjik. Indi şuňa garşy Ermenistanyň harby güýçleri artilleriýa okunatdylar. Şu ýylyň ýaňky iýul aýynyň 12-sine. Şondan hem ona konflikt başlandy. Görüşüňiz ýaly şu region. Indi Dağlyk Garabag regionunyň tutuş üýedini şu taýda alsak da, şu territoriýasyny alsak, şu Äzerbeýjanyň şu Äzerbeýjanyň odolky territoriýasynyň 20% töweregi territoriýasyna bar edilýär. Indi şondan beri häzir Ermenistan kontrollugyna saklapdy. Indi şu näme seredemizde şu konfliktin täzeden müjalmagy bilen baglanşykly waka seredemizde ýene de şu Orsiýadyň Bäkwidi bilen baglanşykly hem Gunwataryň Bäkwidi bilen baglanşykly edilýän geosiýasy oýunyň kontekstine teretmeli bolýar. Sebäbi şu konflikt Orsiýada Bäkwidiler näme üçin? Sebäbi Ermenistan ýörüýte bir bileleşige girýär, Orsiýet bilen bilip. Olam odaka bedibatlandyrýan ýörüýte bileşik ýanky kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasyna girýän Guramalaryň toporuna, ýanky ýurtlaryň toporuna girýär Ermenistan. Oňa da edil häzirki wagt şu kollektiwleýin howpsuzlyk guramasynyň düzümine de Orsiýet, Belarusiýa, Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, hem Ermenistan girýär. 6 tan ýurt girýär. Indi bu näme aňladýar? Şu ýurtlar häzir haýsydyr bir şu ýurtlar ýanky şu guramaga girýän ýurtlar haýsydyr bir agza garşy hüjüm edilse, şonda şoň tarapyny tutup şoň howpsuzlygyny üpşin etmeli. Beýdimek näme aňladýar? Häzir Ermenistanyň territorial howpsuzlygyna howpawanta. Onu ýanky guramaň agdalary, odaka ýanky kollektiwlerin howpsuzlyk guramasynyň agdalary şoň howpsuzlygyny üpşin edip şoň tarapyny tutmaly. Beýdimek näme aňladýar? Beýdimek Orsiýada şu konfliktde Ermenistanyň tarapynda durup Äzerbeýjana garşy uruş alyp barmaly. Bunam Orsiýet islenok elbetde. Ýöne näme üçin şonu Paşinyan başlady? Eger näme üçin Orsiýada kynýagdaýda boldy? Indi Äzerbeýjanyň tarapyna kim dur? Äzerbeýjan ýanky bu kollektiwlerin howpsuzlyk guramasynyň düzümine giren ok. Ýöne Äzerbeýjan bilen ýanky Türkiýanyň arasynda ýanky howpsuzlyk barada alalaşyklar bar. Türkiýede indi haýwat atyp otyr. Türkiýe bu uruşyň bet edilmegine çagyryş eden ok Türkiýanyň liderleri. Türkiýanyň liderleri şol ýanky Dağlyk Garabag regionuny hukmana gaýtaryp berilmeli tutýar. Indi bulam ýagdaýy kynlaşdyrýar. Buň üstüne de Türkiýanyň üstünden häzir terroristler getirilip dur diýip informasiýa çykdy, maglumat çykdy. Siriýeden terroristler getirilýär. Beýle diýmek, ene bu Kavkaz regionu şu Siriýadaky, Libiýadaky ýaly terrorçylykly akytlaryň terrorçylyklar görüşlüň çaknyşyklaryň regionuny guruljak. Indi bu kime bäkwitli bolup biler? Eger giňişdirek bir kartinada teretsek, suratda teretsek, kime bäkwitli bolup biler? Indi eger ödemide häzir Gunwataryň ýerine goýsak da Amerika Birleşik Ştatlarynyň ýerine goýup Orsiýada bir ziýan ýetirjek bolsak,
Men tutayda Orsyada goramak ya Orsyat doğru ya yanlış et ya dilen pikirden uralanmakda eger men Orsyada ziyan yetirjek bolsam şu konflikti men özüktürürdüm diýip pikir edýän. Eger men şu Orsyada garşy bir aýdaly bir ýurt bolsam ya güýç bolsam öňü bilen men näme derdim? Her ederdim, hedef ederdim. Şu konflikti özüktürürdüm. Bu konflikti özüktirmek diýmek näme? Şu konfliktin bir tarapynda Ermenistanyň tarapynda Orsyat çykyş etmeli. Orsyada men kıyın ýagdaýa saljak. Diýmek men Ermenistanyň liderlerini şu uruşy özükdirmäge içerjek. Indi beýleki tarapdan NATO agda bolup duran Türkiýe Orsyada garşy çykyş etmeli bolýar. Äzerbeýjanyň tarapynda. Olam häzir çykyş edip otyryň. Beýdimek näme diýmek? Iki tane ullakan imperiýany, iki tane imperiýa ambisiýaly, iki tane döwleti, ulu döwleti Türkiýe bilen Orsyada garpyşdyryp boljak şoňy söýlen. Ana ýagdaý nähili derejä ýetdi. Şoň üçin indi şu ýagdaýda bara haýtydyr şu konfliktiň haýtydyr bir tarapyny tutup şoňa meçe bermeklik gowluň alamaty däl, bu gowluga getirjek ýagdaý däl. Onda bir edil Kaspy deňiziň edil aňyrýannaky region tutuş bir terrorizmiň regionuny guruljak. Ondan hem Türkiye korkmayan ýaly hereket edýär. Gynantakda Erdoğan'ın ambisiýeti, imperial ambisiýeti häzir Kawkazy weýran edibiljek. Erdoğan'ın nähili imperial ambisiýadan uralýar. Şu Turan birleşigi, Turan birligi diýilýän ambisiýadan uralýar. Oň şu Osman imperiýatyny döretmek ambisiýeti bar. Buny biz göni aýtmaly, boyun almaly. Näme üçin burunny sokup ber, Siriýanyň içinde de goşun taklap otyr. Näme üçin goşun ýertdi? O taýyp Siriýanyň hökümet çagyran ama Türkiýany. Henidem çykman otyr. Siriýanyň demirgadyk regionuna goşun taklap otyr. O taýda geçen ýyl Orsyat bilen çaknaşyp uruşa giripdi. Siriýanyň soldatlaryny öldürüp, eskerlerini öldürüp, artilleri okuna atyp, ýani Türkiýanyň goşunlary. Indim häzirki wagt şu taýda Siriýanyň demirgadygynaky Idlib şäheri, Idlib regionuny terroristlerden igiliň terrorçylaryndan arasalap bolanak. Näme üçin? Şoňa päsgel berýän Türkiýe. Türkiýe şu taýny goşuny saldy, şoňy arasalamaga mümkinçilik berenek. Nähe Siriýanyň öz goşunlary o taýy girip arasalap bilýär, ne de Orsyýadyň goşunlary şu taýny arasalap bilýär. Indi şu taýym iň soňky region boldy, ýani igiliň kontroluny galan iň soňky region boldy. Şol Idlib şäheriniň töweregi, Idlib şäheri. Oň içinde de oturanlar kimler gan olacak? Ýani igiliň terrorçylary. Ene şoňa ödem ullukan sonra öderedi. Türkiýanyň haky barmy şu taýda goşun türmäge? Türkiýa şu taýda şolary gora oturmaga haky barmy? Näme üçin şu taýda Türkiýe häzir çykyp gaýdyp ýol berenek bolýany barynda arasalan şonu. Demek Türkiýe şu taýdaky terrorçylary öz bäkbidi üçin ulanmak üçin taklap otyr. Ona mene biz häzir görüp otyr şu taýdaky terrorçylary indi allyda Kawkaza geçirip otyr türkler. Indi biz Türk dogondan diýip şu konfliktde şu türkleň alyp barýan syýasatyny, Türkiýanyň alyp barýan syýasatyny biz gollamalymy? Birazcık pikir edin diýjek bolup, biraz şundan men ýatladı ýani. Sebäbi bir käbir ýaş oglan gyýlanmaz, Türkiýe barýarlarda şol Turan birligi diýip bir zat bir ideýa uýýarlarda, pan-türkizm ideýasine. Oňa arasynda näme ýatyr? Oňa arasynda nähili howplar bar? O hakda pikir etmek bolanoklar. Häzir şu taýdan getirilýän terroristler, Kawkaza getirilýän ýa getiriljek terroristler men aýdaýyn. Olar araplar däl. Bizim Türkmen, Türkoman diýen terrorçylarymyz. Olam Türk, ýa Siriýanyň içinde iş alyp barýan Bozgurt diýip bir hereket bar. Bozgurt diýmek näme? Çalmöjek diýilen ýörükde Türkmen nasionalistleriniň, milletçileriniň hereketi bar. Bu hereket 1960-njy ýyllarda şol wagtky Türk polkowniki harbysy Alparslan Türkeş diýen adam tarapyndan, nasionalist, milletçi adam tarapyndan döredilen hereket, ýani Bozkurt, başgaça terjime edenler Türkçeden tercüme edilmedi çalmöjekler hereketi. On bu ýanky Alparslan Türkeş diýilýäniň maksady näme? Bu adam öz döwründe Gitleriň nasionalistik, milletçilik ideýasyna uýun, şonu şigar edip götüren adam. Şol ideýany türki dilli milletlerin içine ornaştırıp şu Türk milletlerini, Türki milletleri, milletlerin ýaşaýan regionlaryny birleşdirip Osman köňeki şu gadymky Osman imperiýasy ýaly bir imperiýa döretmek ambisiýeti bar bolan adam. Şol ideýany öňe sürýär.
Buna da köp adamlar uyya, hakikatdan hem şeyle bolmaly. Ýöne bulan alyp barýan metody şu düýbünden başlanandan bäri ulanýan metodlary terrorçylykly metodlar. Bular nähil terrorçylyk edýärler? Bular şu döwürde hatda gün wataram ulanyp başlady. Sowet Soýuzyny dargatmak ýaly ideýalerde, şolary ýaly nemelerde planlarda bular ulandylar. Näde ulandylar? Ýöne men käbir misallar getireýin. Ýa şolar 1977-nji ýylyň 1-nji maýynda İstanbul'un şu Taksim meydançasyna uly ýanky kommunistden gurunamagyny uly demonstrasiýa geçirildi. 1-nji maýym näme raýdaşlyk güni, rahmetkeşliň raýdaşlyk güni ilip bellenilýän kommunistleň Sowet Soýuzy bulagyna girýän ýurtdan belleýän bir bayramçylygy da. Şondan Türkiýeli kommunistler guruna ýa buňa da 10 miňlerçe adam gatnaşýar. Indi şuňa ziyan etmek üçin, şu kommunistlere karşı bir zat etmek üçin ýanky bozgurtlar şu taýda gyrgynçylyk ýolagoýa, snayperler alyp ýokurdy. Jaýlaň üstüne snayperler oturtup şu taýdaky demonstrasiýa ýanky raýdaşlyk bayramçylygyna gatnaşan adamlar oka tutdurýarlar. Oka tutýarlar ýanky bozgurtlaryň adamlary. Netijede de 40 golay adam ölýär şu taýda. Soň derine geçirilýärde şu aňyrtynda kimiň bardygyny deriňelerine de ýene şu ýanky bozgurtlar, ýanky çalmaýajaklar diýilýän türkmen milletçilerinin adamları olup çykýar. Ondan ola 77-nji ýyla bolan waka. 78-nji ýylda ýanky şol topara girýän adamlar, milletçiler şu Türkiýanyň Kahraman Maraş diýen şäherinde Alawi çaýlary öldürýärler. Hemem Kürtleri gyrmak bilen meşgul bolýar. 2 ýylyň dowamynda şu taýda gyrgynçylyk gurnaýarlar. Şoň netijesinde de 100 bolay adam öldürilýär. Şu Alawi çaýlarynyň wekilleri hemem Kürtler öldürilýär. Olam nähil duýguly, nähil garaýş bilen edilýän dat, şu taýda şu etnik arasdalyş geçirmek üçin şonu ýola goýýarlar. Şu çaýlar öldürmeli, hemem Kürtler öldürmeli. Bundan bozkurtlar gurnaýar. Ýanky çalmaýajak diýilýän. Oňum agdalary kimlerden barat? Türk hem türkmen milletçilerinden. Indi bulam 78-nji ýylda bolan waka. Inniki ýyl 79-njy ýylda ýanky bu düdümine girýän bir milletçi adam Mehmet Ali Agcı. Mehmet Ali Agcı diýilýän milletçi, şu bozkurdyň wekili. Öýlerini tankid edýänligi üçin şu Türkiýanyň Milliyet diýen meşhur gazetiniň redaktoryny öldürýär. Bunam diýsine derine geçirip kimiň öldüreniň üstüne açyp ýanky Mehmet Ali Agcıny tutsak edip bunu ömürlük türme tutsagyny hökm edýärler 79-njy ýylyň fevralynda. Soň ýöne ýanky milletçiler bunu türmeden alyp çykýarlar. Edil 6 ay geçip geçmäkä türmeden alyp çykýarlar da bunu Bolgariýa uradýarlar. Bolgariýada gizläp taklaýarlar ýanky bozkurtlar. Onam indiki terrorçylykly bir akta taýýarlaýarlar ýankyny. Şu suratyny görkedeýin. Mehmet Ali Agcı diýilýän adam. Ine şula adam şu ganojak şu Milliyet gazetiniň redaktoryny öldürýär, soňam bunu türmeden alyp çykypam. Bolgariýada taklap 1981-nji ýylyň maýynda ýanky Rim papasy katoliklaryň ruhanysy Rim papasyny öldürmeli diýerler. Şu taýgam Italiýa ýankyny uradýarlar. Şu Mehmet Ali Agcıny. Olam şu taýda Rim papasy köçä çykyp halk bilen duşşanna Pistoletden ok atýar. Ýöne öldürüp bilen ok. Ok diýär ýanky Rim papasyna ýanky Ivan Paul II. Ýöne diýir galýar. Ondan o taýda da ýanky Italiýan polisiýasy tutsak edýär, buny Italiýan suwdy buňa da o taýda da ömürlük tutsaglyk türme tutsaglygyny berýärler. Ýöne aradan bir 10 ýyl geçen soň ony Türkiýe tapşyrýarlar. Ol ýanky ganojak, soň şu taýda Türkiýede de oturup 2010-njy ýylda türmeden çykýar. Indi men näme üçin bu zatlar aýdyp otýar? Bu wakalar şu bozgurt diýilýän ýanky Turan bileleşigi diýilýän birligi döretmek uğruna iş alyp barýan milletçilerin hereketi, şolaň şu belli bir döwürde ýanky alyp baran terrorçylykly işleri, metodlaryny görkezýär. Häzirki wagtda şu bozgurt milletçilerine degişli adamlar Siriýanyň hemem Libiýanyň territoriýasynda öýle şoň içinde biziň türkmenlerimiz diýen şu asly Siriýeli, asly Türkiýeli,
türkmenlerim bar. Şolar terrorçylyk iş alyp barýarlar. Olaram kim ulanýa? Olaram Türkiýanyň gizlin gullukları ulanýa, Türkiýanyň hökümeti ulanýa şolary. Öz isleýän ýerlerinde. Olaram berilen buyrugy ýerine ýetirip oturan gan oljaklar. Näýe mysal getireýin, 2015-nji ýylda Orsiýadyň güýçlerine Siriýanyň hökümetini çağırma boýunça bardylar, Siriýanyň içine girip igiyle garşy görüşip, indi ýurdy terrorçylardan arasalap başlady bolýan. Şo döwürde de şo 24-nji noýabrda Türkiýanyň hökümeti, Türkiýanyň harby samalýoty uçury, Orsiýadyň bir uçuryny urup ýere gaçyrýar, atyp. Ýok, ýanky asman. Olam nämemişin Orsiýadyň şol harby uçury operasiýa geçirip ýörkä, tütänleýin Türkiýanyň territoriýasyna geçýär, bir 4-5 kilometr ýaly ara geçýär. Olaram näde häzir biziň serhedimizi bozduňuz diýip etdiň. Bolmasa Orsiýa bilen Türkiýe şo saýurda şökmünne igiyle garşy görüşip barýar da, göräýmäge. Ýöne şo taýda ýanky harby komanda bolýar, şo görkezme berýär, şonu atmaly, ýanky Orsiýanyň uçuryny. Şo taýda da Türkiýanyň uçury Siriýa territoriýasyna girip ýanky Orsiýadyň harby uçuryny atýar. Şonu da paraşutdan indi bökýär ýanky Orsiýadyň harbylary, şo ýolçuklary. Bolin şo ýolçuklaryň bir ýere gaçyp gelýän, düşüp gelýän ýolçuklary ýerden atyp öldürenler kim bolýar? Şo Bozkurtlaryň wekili. Onan Türkiýanyň harbylarynyň görkezmedi boýunça etýär, o taýda görünip duran. Koordinirlenip edilen iş da indi şol diýeri alan ýolçugam ýokarda asmanda ýere düşüp gelýänkä, şonam udokdan atyp bir ýerine öldürýär, beýle kızı diýeri alýar. Onu halat edýärler, Siriýanyň harbylary. Ýani men diýjek bolýan adam näme? Şolar ýaldatlary, şolar ýal terrorçylyk işleri amala aşyrmakda da, gynansak da Türkiýanyň hökümeti, Türkiýanyň harbylary, gizlin gullukları, ýanky şo bozkurtlary ulanýarlar. Bu çalmöjekler diýilýän milletçi topar ulanýarlar. Onuň üçin de gynansak da şo biziň Türkmen ýa Türkmenlerden bar. Indi men bu datlary näme üçin agdar batýar? Şulary şu gan oljakları häzir Türkiýe inni Kavkada getiribem ulanyp bilýär. Ýa şonu men aýdyp otyrna, şolar şo terrorçylary getiripdirler diýýän Macron çykyş edip otyrdy da Fransiýanyň prezidenti. Men garantiýa beriljek, şo getirilen terrorçylar araplar diýär. Şol ýanky bozkurtlar. Şo biziň türkmenlerimiz hem türklerimiz, biziň dogonlarymyz diýänlerimiz. Şolaram häzir gelip şo taýda öz paryadagyny düzgünli ýola goýup başlasa, şol regionyň işi gaýdýar. Şolar ulanyp başlasalar. Sebäbi bular bir tarapdan hem milletçi, ikinci tarapdan hem dini ekstremistler. Bular näme üçin şo ýanky katolik ruhanyna garşy hüjüm gurnap, şoň janyna kastetjek bolýarlar. Sebäbi bularda dini dialogda otyr. Bularda diňe bir turan bileleşigini gurmak däl. Bularda islam fundamentalizmden öğretmek ideýasy bar. Şoň üçin men näme üçin deme alada bildirýän şu ýagdaýlara. Sebäbi şu biziň jo ýanky aýdyşym ýaly ya käbir ýaş oglany ýyllarda Türkiýe barýarda, şolaň lozungyny ulanyp başlaýarlar. Turan birligi, turan bileleşigi. Onuň arasynda nähil ideýaty? Turan näme? Turan bileleşigi näme? O hakda kan pikirim etjek bolanoklar. Öýlerim şu Türkiýede Türkmen baýdagyny göterýän nädirler? Şo lozungy gyýgyrýandan köpüsi şu Türk baýdagyny ellerine alyp как будто şu Türkiýe biziň watanymyz, biziň ideýamyzdan şu Türkiýanyň liderleriniň ideýeti. Türkiýanyň liderleriniň ideýeti näme? Bir bitýäw bir imperiýa döretmek. Bolýany şol imperiýa döredildi diýerler. Şu imperiýanyň başynda oturjaklar biziň hukumaty gorajak adamlar. Men ýöne bir masal getireýin. Şu ambisiýa kimden gelýär? Şu liderlerden gelýär, döwlet, Türkiýanyň liderlerinden gelýär. Olar biziň aladamy edip etjekmi, şol ambisiýany öňe ýa-da özleriniň bir nebislerine esaslanýan, özleriniň nebis esasyna bir dünýä eýe bolmak, daşary ýurtlary basyp alyp, öz kontrolluklaryny, öz agalyklaryny ornaşdyrmakdan uğralýarlar. Elbetde özleriniň agalyklaryny esaslandyrmak üçin, şoňa ýol almak üçin şolar ýaly ideýany öňe sürýärler. Hawa inni bolýany şolar şo imperiýany döretdi diýerler. Şolaň biziň aladamy edilmek üçin edilýärmi şolar? Özüňiz inserip görüň, da hatda şu Osman imperiýasy döwründe. Seljuklar zamanynda ulu imperiýa bolan, ýöne adaty ilat. Şol imperiýanyň alyp barýan siýasatyndan bir peýda görüp, bir bagtly ýaşanyrdy öýdýäňizmi? Bir imperiýa ambisiýasy diýmek näme diýmek? Ine Amerika imperiýa ambisiýasyny alyp barýar, daşary ýurtlarda uruş alyp barýar.
Näme diýär? Şo siýasatyň netijesinde näme edilýär? Birden bir gün adamyň gany nökülýär. Territoriýa basyp alynýar, hawa onnaky resurslardan kim peýdalanýar? Ýokardaky oturan dolanlarjy klanlar peýdalanýar. Adaty halka şondan bir zat bar ýa-mı? Elbetde baramok. Ölýän kim? Amerikan eskerleri. Näme üçin ölýär şolar ölleriniň näme üçin daşary ýurtlarda ölýänliklerine bir düşünýärmi? Şolar şoňa da düşünýän. Indi ýanky ýaly imperial şolaň Türkiýeň ýolbaşçylarynyň gelýän şolar ýaly imperial ideýany biz gollasak, bolýa Türkmenistanam girdi diýeli. Şolaň düdümine, Azerbaýjanam girdi diýeli. Bulan ideýasy näme? Bular aýdýar bir millet iki döwlet diýär. Bizde diýär iki döwlet bar, bizim ýöne milletimiz bir diýär. Bizim milletimiz birmi? Türkmen milleti bilen Türk milleti, Azerbaýjan milleti häzir birmi? Şolaň psihologiýasy bir meňdeşmi? Elbetde diýär. Näkäbir Türkler, Türk kardeşlerim şurada bar da arkadaşlarım. Sen näme üçin öz dilimde gurulaňok, biz bilen gurulaşaňdy, ingliz dilinde gurulaşaňdy zat diýär. Men ingliz dilinde gurulaşmaly bolýan, täze men türkçe gurulap bilemok. Ýok diýär, sen türkmençe gurulap biz düşünýärdi diýär. Düşünmärsiň o diýän, ýa düşünýärsiň. Türkmençe gurulap başlaýan bol bir sedemede düşünen o. Men aýdýan, biziň diýän saadymydan büýütdüşük, biziň diýän aýdymydan büýütdüşük, biziň diýän poeziýamydan büýütdüşük, biziň halymy sunwatymydan büýütdüşük, biziň aýdymy saadymydan, hem adamyda fark bar diýän. Sen näme dip indi bu milleti bir etjek bolýar? Bular nereden gelip çykýar? Bular çağalygyndan ýanky pan-türkizm ideýasy bilen terbiýelenýär. Şu gyýynan tapda şu Türk arkadaşlarymyň köprüsi. Onuň şu ideýanyň biziň şu taýyp barýan oglan gyýylanmadan alyp otypkleri. Aňyrsyna düşünmeýän. O Turan imperiýet diýen Turan bileleşigin ýeri, Turan diýen söz biziň häzirki Merkez Aziýa regionunda degişledilen söz. O sözem Gadymy Pars Mukaddes kitabı olan Avestadan alınan Turan diýen şo taýdan ilkinji gerek gelip çykýar. O Turan regiony hem şo kitapda haýty region görkezlen. Merkez Aziýa, tutuş Merkez Aziýa hem Orsiýadan günörtä regiony. Indi şo taýy häzir pirtende bildirýärler da. Şo Türk milletçileri, ýanky milletçiler, Bozkurdyň adamlary. Beýdimek näme diýmek? Şo taýlardan bir el almak diýmek. Şoň üçin şu Bozkurtlar öz döwründe Sowet häkimiýeti ýyllarynda da terrorçy gurama hökmünde hasaba alynan gurama, şolar şo tanaga goşulan gurama. Täze olaň ambisiýasy hatda Orsiýatyň içinde ýaşap beren türk dilli halklaryň ýaşaýany Naýjary, Başkyrdystan, Tatarlaryň ýaşaýan region. Şol regionlaryň basyp almak, şol regionlaryň Türkiýanyň garamagyna getirmek. Şu ambisiýalary biz amala aşyrjak bolsak, şu ideýalar gollaýan bolsak, bizen şonu ýanky ideýany, bizen ýanky ideýa biz goşulýarsa, beýleki döwletleri basyp almak, o territoriýalaryny boşmak. Şu ideýaları biz gollaýan bolup çykýar, bir şoň aňyrsyna birazjyk düşünüň diýjek bolýan. Şu aňyrsynda nähili ideologiýaň, nähili milletçilikli, nähili dini ideologiýaň ýatanyna düşünjek bolýan diýjek bolýanlar. Illeşmede şonu ýatlatjak bolýar. Yine de Dağlık Karabağ konfliktine gaýdyp gelsek, yine de bizi şu alada goýan zat näme? Şo taýda yine de şu milletçilikli ideýalar öňe sürilip, häzir şo taýy terrorçylar, şo Bozkurtlar ýaly adamlar getirildi, şolar ýaly ganozjaklar getirildi. Yine de şo taýda kötenjek adaty ilat, adaty biýguna halk, yine de region gana saýkaljak. Şoň üçin şu meselede gaty teraply bolmaly biz. Gaty injik mesele, bu mesele. Şo regionyň meselesini çözüp bolsa diplomatik ýollar bilen, gepleşikler ýoly bilen çözülmeli. Sebäbi o taýda hakykatdan ilatyň ala we bölegi Dağlyk Karabagda Ermeniler ýaşaýar. Olary häzir sen dolak getirjek bolsaň indi Azerbaýjanyň sastawyna, düzümine näde getirjek? 150.000 töweregana Ermeni ýaşap otyr şo taýda. Şo taýynyň ilatynyň 99%-inden gowragy Ermeniler. Indi şolar Azerbaýjanyň düzüminde ýaşar öýdýärmi? Näde ýaşatjak onu? Indi şu tora Azerbaýjanyň liderlerine bereňde de şolaň berjek jogaby näme? Şu halk iň soňky demine çenli durjak halkyň Ermeniler şu territoriýada özlerini Azerbaýjanyň düzümine görenok. Olar aýdýar biz ýa Ermenistanyň düzümine bolar, ýa-da biz öz başdak bir awtonom respublika boljak. Öz başdak bir respublika boljak diýär olar. Indi şonu dolak getirjek bolsaň, şol adamlaryň aýak diýip dursa şu Ermeniler olaryň durjokdugyna maýdýarlar. Iň soňky demlerine çen durjoklar bar. Şoň soňy ýok. Diýmek ýene de şu taýda bir egilişige gitmeli, ýene de gepleşik alyp barmaly, ýene diplomatik ýollar gözlemeli. Başga şoň çödügi ýok.
Şoňa düşünmeli. Biziň adamdan bilen şunu gollajak bolýan şu Äderbeýjanyň tarabyny tutup çykyş edýän adamlaryň birazjyk kellelerini işletmeli. Meçe bermeli. Bu konfliktde de gaýta çagyryp bolsa şolary gepleşige çagyrmaly. Goýşol öz başyna galýan bolsa galtyn. Äderbeýjan şonu öz düdümine geçirjek bolup häzir jyrjaşsa, şoň ýitirjek zady belki köp bolar, şoň gadanjak zadyndan. Men öz şahsy garaýşym aýdym. Umman şu konflikt bilen baglanyşykly aýdylmaly esaslar menen şular diýip ataplaýan. Geljekde bu ýagdaýyň garamadlaşmaga mümkin, bu waka ýene de seýin bermeli bolmagy mümkin. Ýöne şu günlükçe ünsürip dinleýärmiz üçin köp sag bolun.